Salam hormatly adamlar. Sahypamda sizi hoş gördüm. Bugün biz siz bilen meýdan, gönüwüşlüň meýdany diýen temany geçeceğiz. Ilki bilen öýüşlerimiz barlalyň. Öýüşimizde iki sany mysal beripdim. Birincisi perimetr 18 cm deň bolan gönüwüşlük çizgi közmeltigi durly. İkinci misalymyzda bu taraplary 16 cm bolan kwadratyň perimetri näçe santimetre deň boljagyny tapmalydyk. Birinci misalymyzda perimetr 18 cm deň bolan iki sany gönüwüşlük çizmeli bolsak, onda taraplary 3 cm we 6 cm bolan iki sany gönüwüşlük alsam, onuň perimetri 18 cm bolýar. Taraplary 1 cm we 8 cm deň bolan gönüwüşlük alsak hem şonuň perimetri 18 cm deň bolar. Onda bu yerden görnüşýäli şol bir perimetrli bir näçe gönüwüşlük bolup biljegini görkezýär şu misalda. İkinci misalımızda taraplary 16 cm olan kwadratyň perimetrini tapmaly. Onda perimetr tapmak üçin P deňdir 4a formuladan peýdalanýar. Sebäbi kwadratyň ähli taraplary deň. Şoň üçin bir tarapyny 4'e köpeltsem mende perimetr çykýar. Onda P deňdir 4 köpelen 16 bolýar. 16 ýa 4'e köpeltsem 64 bolýar. Şunun bilen öýüşini geçip oturduk. İzindäki temamyza geçeceğiz. Meýdan ölçegirlikleri. Tarapy 1 cm deň bolan kwadratyň meýdany 1 cm kvadrat bolýar. Şonu biz kabul edýäs we şoňa görä meýdan düşünjesini alyp gidýäs. Şu ýerde görnüşimiz ýaly gönüwüşlük berilen bize. Gönüwüşlüğün taraplary 4 cm we 5 cm. 4 cm we 5 cm bolan gönüwüşlüğün meýdany 20 cm kvadrat bolýar. Sebäbi men şunu 1 cm-den taraplaryny bölüp çizgijaklar geçirsem şu ýerde 20 sany 1 cm kwadraty deň bolan kvadrat alınýar. We her biriniň meýdany 1 cm kvadrat bolan üçin jemi 20 cm kvadrat meýdan alınýar. Eger iki figura deň bolsa, onda şol iki figuranyň meýdanlary da perimetrlerde deňdir. Gönüwüşlüň meýdany tapmak üçin onuň uzunlygyny iňne köpeltmeli. Yani uzunlygy a, iňi b diýsek, s deňdir a köpelen b formula bilen ýazyp bileriz. Oňa misaly şu gönüwüşlük alsak, şu ýerde 5 cm, bu tarapy 4 cm. Şunun meýdany 5'i 4'e köpeltsem 20. Onda 20 cm kvadrat boldy. Meýdan ölçek birliklerine santimetr kvadrat, millimetr kvadrat, desimetr kvadrat, metr kvadrat, kilometr kvadrat, gektar we şuna meýilçe ölçek birlikleri ulanýar. Ölçek birlikleri atlandyrylan wagty desimetr 2 dip ya ga dip atlandyrylmaýar. Desimetr kvadrat diýilýär. Ya dm 2 dip aýdylmaýar. Desimetr kvadrat. Ga diýilmeýär, gektar diýilýär. Metr kvadrat. Her bir ölçek birlik doly aýdylýar. Ýöne ýazylanda gysgaldylyp ýazylyp bilinýär. Ölçek birlikleri eser edeliň. 1 metr kvadratymyzda 100 desimetr kvadrat var. Näme üçin? 1 metrimizde 10 desimetr var. Onda 1 metr kvadrat bolsa, ben 1 metri 1 metre köpeltmeli. Yani 10 desimetre köpeltsem 100 desimetr kvadrat demeli. Şoň üçin 1 metr kvadratda 100 desimetr kvadrat bolýar. 1 desimetr kvadratda 100 cm kvadrat bolýar. Sebäbi 1 desimetrimizde 10 cm var. 10 cm men 10 cm köpeltsem 100 cm kvadrat bolýar. 1 metr kvadratymyzda 10.000 cm kvadrat var. Sebäbi 1 metr kvadratda 100 desimetr kvadrat, 1 desimetr kvadratda da 100 cm kvadrat. Onda ben şu 100'i 100'e köpeltsem 10.000 cm kvadrat bolýar. 1 gektar diýerimiz hem 10.000 metr kvadratda deňdir. Endi şunun bilen sapağımdaky geçmeli temalarymı geçip oturdum. Öýüşini belläp alyň. Berilen figuralaryň meýdanlaryny tapyň diýär. Bizde şu ýerde gönüwüşli, üçburçluk berilen iki sany. Her biriniň meýdany tapmaly. Ýa-da size maslahat bereýin. Eger men şunu gönüwüşlüge dolsam ikisini hem gönüwüşlük meýdany tapýan, onu 2'e bölsem hem şu üçburçluk meýdany emele gelýär. Şunun bilen biz sapamyzy geçip gutarýarys. İşleriňizde üstünlük arzu edýän. Bolýa sag bolun.